Ýöz sinana nähil taýýarlanmaly? Elbetde ýöz sinana taýýarlanmak aňsat däl. Çynnaky çemeleşmeli, belli bir wagt aýyrmaly. Şol wagtda ýöz sinana gowy taýynlanmaly. Ýöz sina üçin nähil material ulanmaly? Elbetde dürli görnüşde kitaplar bar. Sizin matematika zehiniňize görä, matematika taýýarlygyňyza görä dogry kitap saýlamaly. Her hepde öz başdak sina geçirmeli. Öňki ýyllarda geçirilen ýöz sinaglary we ýörükde taýýarlanan testleri ulanyp bilersiňiz. Ýöz sinanyna esasy üns bermeli zatlaryňyzdan biri wagt. Berilen wagtda şol soraglary çözüp ýetişmeli. Meselem size 6 saat berseler, belki ýöz sinanyň hemmesini çözüp bilersiňiz. Ýöne siz 120 minutda ýa-da 135 minutda hemme soraglary çözüp ýetişmeli. Ýöz sinanyna taýýarlanmak üçin haýsy kurs merkezine gitmeli ýa-da haýsy muallim bilen taýýarlanmaly? Bu arada aýdamda ýöz sina üçin okuwçynyň taýýarlygy 90% täsir etýär. Ýöz üçin taýýarlayan muallimiň täsiri 10%. Şoň üçin muallim kän rol oýnamaýar, esasy öz başaranyňyza bagly. Şeýlelikde videomuzy tamamlaýas. Ýöz sina barada sorawlaryňyz bolsa ýa-da taýýarlanmak üçin kömek gerek bolsa bize ýüz tutup bilersiňiz. Video göwnüňize yaran bolsa like düýmesini basmagy, kanalymyza agza bolmagy unutmaň. Hoş sag bolun.